lobimiz ucesiz bolar. Yöne. Häzirki şerti, nähili şerti var. Garas oyunun paşty soňuna çenine garaşýaňyz. Oyunun paşty soňuna çenine garaşýaňyz. Lootlaýaňyz polny loot hemme atlaryňyz etdiňiz zatyňyz taýinlanyp durýaňyz ýöne birek öldüren başta birek öldüren galyp oýdur. Oňundan aýdaýyn. Zona kiçelmeli. Palnacenny. Zona kiçelmeli. Uje 4-nji ýa-da 5-nji zona yapylyp uje kartada 70-80 90 adam bolup birek atman geçip bolmayan variant bolan wagtynda atyşyp ölüşüp bilendirsiňizler. Okey? Düşünýüşdükmi? Atsınlar. Başta kim atsa galyp oýdur. Oňundan aýdaýyn. Zona arassa 4 gezek yapılmalıdır. Şu efir hazır zapis edip gidip dura. Zonanın her yapılan wagtynda zoom etjek şodan. 1 gezek yapıldı, 2 gezek yapıldı, 3 gezek yapıldı, 4 gezek yapılmalı. Okey? 4 gezek yapılmalı. 4 gezek yapılmanka atşanlar galyp oýdur. Düşündüňiz dämi? Kim sizi öldüren bolsa ekran screenshot ne deyip TikTok'ta aşa story'ingizde ýa-da bir ýerde men aşandan bellap agam şu galy boy meni öldürdi wagtyndan öň zat diýseniz menem öz TikTok'umda zat 0 kill däl. Zona 4 gezek yapylandan soň atyşyp bileňiz. Başta polny lootlanyň. Başta polny lootlanyň oňa dedi polny diýişiňizde çen ok goýuň da. Okey? 4 zona yapylandan soň atyşyp ölüşüp bileňiz. Gürleşdikmi? Ucesizdir. Prosta häzir nähili bizleriň türkmen oýunçylarymyz bizleriň oýunlara gelýärler, bizleriň lobbilere gelýänler turnirlere taýynmy? Turnir oýnap bilýärlermi? Ileje şuňa scrimlerde özlerini görkezip bilýärlermi? Görkezip bilmeýärlermi? Men şonu barlak görjek. Let's go. Aleykümselam. Hoş geldin. Tak. Rico. Heh. Efire lobbyni açýan. Bizlerinkiler hemmesini çağırýan. 2 komanda bolup durýarlar aşakda. Основной состав и запасной состав. Ondan soň iň soňunda meni çağırýan. Hemmesi taýyn bolandan soň. Köp wagt eýlemen. Sırasy çağırın. Iň aşakda duruň 25-24-nji komanda. Böyle. Iň soňunda meni çağırýan, nablüdeýleň hemmesini ýapýan. Men uje düşündirdim adamlara. Okay? Okay. Let's go. Prosta geçen bizler indi asta klandaklaryň aktivni bolmadyklaryny ýa bolmasa bizler bilen gatnaşyp oýnamadyklaryny zatlaryny aýerdykdany boli meni o turnirdi bu turnirdir şu zatlary taýynlamak üçin adamlary saýladyk we özümiň klanymdakylar nähil oýnap bilen ýok, nirinde minus bar, nirinde plus bar şu zatlary görmek üçin hem şu lobbyler edilýär indi çat. UC'nin köp bir tolku yok. UC'nin diňe saňa tolku bar. Bizden gidip duran zat minus plus yok da onun ýöne oýnap bilmän samsyraklap türkmen baýdagyny ýerde götüňe bıçak ýyp duran wagtyň lobbyda zatdy aýlanp ýören wagtynda ýaman da türkmeniň adyny göterip bilmeseň ýek tuk adam türkmenleriň adyny beýik ýerlere göterip biljek sastaýanyda. Olaryň köpüsi diňe özüni düşünýärler-de. Ýokardaky hat aşağı çekäýdi. Häzir ýekeje dur bersin bu. Bu dursun aýyrjak soň ýokardaky haty. UC'le bugün bolmaz şart. Bugün polny turnire meňzeş oýunlar bolar. Diňe turnir praka taýynlyk oýunlarymyz bolar. Okay? Berdäki grafikanam HDR çekeli. HDR çekdik. Lobby bu 2x gölgelerim açyk durbersin. Okay. Aleykümselam chat. Aleykümselam, hoş geldiňizler, sapalar getirdiňizler. Может, соло сделайте идея. Посмотрим, но соло очень скучновато бывает. Так, 75 633 80. 75 633 80. Gelin. 75 633 80. Okay? Gelin. Hani görelene? Oyunçular oýnaýarlarmy? Prosta gepde gurrun deme. Bizleriň komandadan kimler girdi? Основной состав aşakdakylarda.
Siz göreňizek häzir bulary. Rico, Rush, White, RC. Хорошо. Zapaska. Zapaska Şiiri, Ezizhan, Bayram, K4. Okey. Hava. Spam etmeň chat, spam etmeň. Modsuzdur chat, modsuz. Öldüňiz biz de bolýanyňyz öňünden aýdaýyn çagyrman bolmaýandyr, başga adam edip bolýandandyr. Arasy her kim öz oýunyny görkezsin. Her kim öz oýunyny görkezsin. Turnire meňzeş şekilde oýnaly. Aýdyşmaýaly. 4 zona ýapylýança atşan, ölüşen, gyrylşan galyp oýdur. Soň men bilmedim, men etmedim, o gurrunlar bolmasyn da. Oýuna girmek isleýänler şakyr şukur geliň, tiz. Agam like'lary görkezäýdi. Like'da UC bayrak ýokdur chat. Like'da UC bayrak ýokdur. Men indi näme etmäni synan şodyn. Indi mundan soň aktiv biziň ýanymyzda goldamak üçin gelýänler gelsin. Ýok, o gerek, ýok, bu gerek, ýok, şu gerek, bir da hamtam bolup gelýänler gelmesin. Sebäbi öň YouTube'da başlan wagtymyzam efirleri, zatlary. Başta kyn boldy galmak, zaýat etmek, bir ýerlere barmak. No, hemme goldaýanlar bilen baran wagtymyzda железный кулак oňat aktivimiz bardy. Şonuň üçin şu gezegem şular ýaly. Kimler goldaýar şolar gali. 2-3 adam tapady ýok. Goldamadyklar, bir da hamtam bolup gelýänler. Janyňyz sagly. UC'li mi? Ýok, UC'siz. 4 zona ýapylýança atışmaly däldir. Polny lootlanmaly. 4 zona ýapylýança. 4 zona yapıldanka atışanlar galyp oýdur. 75 633 80. 75 633 80. 75 633 80. PlaySafe kanaldakiler. Hoş geldiňizler, sapalar getirdiňizler. Yetmiş beş 633 80. Nagmat bek bamrat dälemen. Tak. Chat, geljek adam barmy? Başla ders. Şu wagt başlatma Rico. Şu wagt başlatma. Geljek adam barmy ýokmy şonu soraly. 3 2 kimler geljek bolady? Kimler geljek bolady? Tiz. 75 633 80. Tiz geliň, tiz. Soňky 1,5 minutdur. Soňky 1,5 minut. 75 633 80. Lobby bayraksızda. Turnire meňzeş zatdyr. Turnire meňzeş lobbydir. 4 zona ýapylýança atışmaly däldir. 4 zona ýapylmanka atışan galyp oýdur. 4 zona ýapylandan soň atış başlaýarlar. Görenen türkmenler nähili oýnaýarlar. Maskara o geçen $20,000 turnirde bir sany türkmen komanda bar o. Bir sany türkmen komanda bar. Nähili maskaraçylyk. Şonňaly özüne göwün ýetip, beýdip, şeýdip, pakparaklap, tahtaraklap, bir-biriniň agyzyna berip ýörep, bir-biriniň enesini, atasyny, babasyny, bajysyny, mamasyny goýmadyk. Şonňaly özüne hompaýyp ýören, men millionluk diýip ýörenler, nomer 1'ler hiç aýsy ýok. Bir sany uns komandasy bar. Şertler näme? Şertler 4 zona ýapylýança atışmaly däl. 1 zona ýapyldy, 2 zona, 3, 4 zona ýapylandan soň atış başlap bilýäňizler. Bayrak ýok, turnire meňzeş oýunlar. Bilişiňize görä $3,000 gyşta turnir bar, Uns GG'niň. Hemme kim şoňa taýynlyk görsün häzirden. Maskaraçylyk türkmenleriň arasynda indi ping diýdiňiz, o diýdiňiz, bu diýdiňiz, oňa garasaň gaty köp VPN ulanýanlar bar da 20 pinge çykaryp aýdyp bile $20,000 sentra Aziýanyň turnirini alyp baran wagtynda bir sany türkmen komanda bar.
İçim gısıp öldü o başkalarına görkezip başkalarına kommentir etmekten. Ofitsialni. Bolsa da o Oruslardan 8-9 komanda var Rossiyadan. 3 tane delim ya bratdi. Bayrak badiyelen yok bayrak yok başından beri bayrak yok. Ay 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 ay. Tak 75 633 80. 75 633 80. 75 633 80. Hani göre lan. Ekecemet azıcık adam aldı. 75 633 80. Nirelsen am diye Türkmen attan. Türkmen avat. 4 zona yapılança atışmalı değildir. Bular oynap näme etmeli? Onu brat bayraksız olsa diye ellerini öğreniştirmeli, özlerini görkezmeli brat. Turnira taýynlykda. Oynamak isteyenler gelsin, oynamak istemeyenler bayraklı olabilir, bir topar yerde açılýar, aýjyl olabilir, o taýa gidip bilerler. Tak, taýyn mı chat? Taýyn my? YouTube'da efir açan wagtyň gyzykly gitýär diýe. Da, YouTube'da efir açan wagtynda lobby, UC, buc zat dip o zatlar edilmeýär-de. Oynamak isteýärlermi? Ölüşmäge gelýärler, gyrylşmaga gelýärler, bam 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 bam. Nabarot patpişikleriň özleri bizelerden atrat etdiler. Häzirinde polny döwür ütkedi. Efir açanlar UC berip, pul berip, zaýlyp şeýdip çağırmaly. Bulan bir paşdy, buňa garasaň bir dilenciligiň, bir başga bir görnüşi de. Aleyküm selam. Lobby UC bermesen geljek gäwleler. Bulam efir açanlaryň özüniň günäsi sebäbi şoňa öwrenişdirdiler. Şonu başdan etmeli dädiler. Indi hemmekim UC bayrak yok bolsa geljek gäwleler. Tak. Aleyküm selam chat. Aleyküm selam. Bile telefondan sonra bir şey yakan yok efir açma. 4 zona atışmalı değildir chat. Tak, Play It Safe. Hoş geldiniz. Safalar etiniz. Play It Safe stream kanalına geçin. Play It Safe stream kanalına geçin. Hani göre lan? Maskaraçılık. Ullakan $20,000 turnirde bir yekece Türkmen komandası var o. Gepletsen hemmekim paş. Gyzlar bes oğlanlar kim 25 verse etmeli mi diye. Önkü zat yok. Bilnäs. Önkü oyunçuların zat yok. Nähil diýsem kem, aurasy yok. Önkü oyunçuların keypi yok. 4-nji zona yapylýança atışmaly däl. 4-nji zona yapylanmanka atışanlar galyp oýdur diýip öňünden aýtdyk. Häzirkileriň hemmesi ýaş oglanlar. Kimi görseň TikTok çekjekdir, kimi görseň trend biratlar etjekdir, kimi görseň nähil diýsem gyzlaryň ýanynda internetde ölerseň birine birat diýseň ay vay ol bul şul. Şonuň üçin köp kişi galdyrmaýar da. Öňkiler gaty gowuto, öňki oyunçulary oltlar gowy bilýärler da. Tak. Aslında var ya şunu ýalda diňe komandalar almalymy da? Diňe komandalar almaly. 16 komanda, 17 komanda. Yap, old is gold diye doğru. Doğru. Övez. Birinci galyp oyumuz tapyldy. Nerede?
Öldürdüler mi onu? Öbez bana. Kulünü çıkardılar. Еще будет не успел. Сейчас посмотрим, как будет актив. Так и поступим. Mana. Yukarıda qarang, birinci aşama dipdi u. Bu birinci zona bolýar, bu birinci zona bolýar. Atışmal däldir. Nerede ölüşü atıyorlar? Так, штайда da. Yumruğa itti. Yumruğa itti. Bulardan birini çekti. Bulam anarkaları içinden geçti de. Ha. Diyen sonra adam kalmaymasa diye. Tak, ikinci minut. Hoppa. Unable to verify diye. için. O ne lan? Ha? Ağam öldürüp yatıylara diye. Olar öns vermen. Olar öns vermen kalıp oylar olar. Mana первый голубой, Övez ГМБ. Второй. Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. Седьмой. Леопард. Восьмой. Девятый. Десятый. 11, 12, 13. 100 adamın içinde 13 tane kalı boy var chat. Браток соло değil, пожалуйста diye. Bolur. Açıktan kaçıp araya. Boku yiyen aşırı. Bir yeri görse. Zonanın içinde paşlı hiç kim yok diyen ya da o. Zonanın içinde paşlı hiç kim yok diyen ya da o. Külünü çıkardı, külünü çıkardı. Ay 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 ay. Голубойский drop shot. Bir yere yatıp atıyor. Dördüncü zona karşı diye. Dördüncü zonanı göreli. Diğer bir zona yapılıyor hazır. 1 vs 4. Özü düştü mü eli kalk? Azıcık kalı boy. Bir kalı boy elikin yumruklap yatıyor. Bir adam. Oh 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 oh. Ağır sigo vurdu lan. Dostu kaldırmayı diye mi? Yok. Polnotu yürütü adam. Var da aslı yapsın diye. Son duyumuzun ya gördünüz mü?
Zonanın içinde hiç kim yok. Zonanın içinde hiç kim yok. Hemme kim zonanın daşında buna. Soň nädip bular $20.000 turnirlere girip bilsinler. Zona okamanı bilmeýärler, rotatsiýa atmany bilmeýärler, spreyler nol. Dym ýaşylmy? Ha, ýok lan. Mana etdim bu lobbyde oturan ýeri gowy. Priýom üçin oturan ýeri gowy. Yok yok yok. İrattım. Поддержкасы geldi. Молодец. Hayeşka. Hayeşka. Atmadın mı lan? Aleykümselam bırakcan. Aleykümselam. Aňardan поддержкасы garaşyp da. Çekecek bunu. Молодец. Молодец. Indi. Pesov bizlerinkiler. Gatervet pesov. Slishkim. $20.000 turnirde ejeň. Diňe Orus, Kazak şolaryň komandalaryna görkezip barýatyna bir san türkmen komanda bolan munslardan. Onun özüne göwün etdiler, özüne şolar ýaly bir hankaryň dip alyp barýarlar. Ýokmy sizler, niýedesizler? Komandalaryňyz, zatlaryňyz dordam. Düşmeli aşağı, kayaşka geleýi banyňa. Жалко, конечно. Жалко, жалко. How eskam? How eska, how. Bärde ýöredi bular da. Kynansak da ýagdaý şolar ýaly. Bärde noklar bar. Oy. Ço tam? Bular ne lan? Her kim özünkisini kaldırsın. Hayeşkan görübem du diye. Teaming diye. Da. Savaşta her hil usul nubahtır diye. Kırmızı kartan görkezay diye görkezayin. Kıvaraya geçin, Ferripier'e geçin, Primorsk'a geçin, çat. Geçin. Pozitsiya huyow. Barma. Birinci zona yapılanıyor. Güzel. Oynan da şeydik. Молодец, bile. Arkasan var. Ses alacağım mı? Arka geldi. Bomba geldi. Erteden göredi. Hemmeniz bomba öleğiniz hazır. Yöredi. Hah. Got to go here.
Одиночкада kaldırıpdylar da. Gatty gowy lan. Ha, içeride eken. Oynadı. Okey. İyiydi. Yok mu aşaktaki поддержкасы? Yok mu buların o? Muara o. Oyna yok oradaklar, oyna. 1 vs 4 in. Oturun son. Davay crazy. Öldü. Öldü. Şu cagaz kaldı. Aynur. Oyunu bizim göreli diye PlaySafe Stream kanalına için PlaySafe Stream kanalına. Üstüne geldik amanda. Oynan yine. Çiğiste turnir gidip yatıyda üstüne balnatsan raş geli. Hani ne hili görkezeniz özünüzü. Mesela muje 48 geze kaldırıp boletti ataydı. Şiir Mehmet kaldıran yok. Şiir Mehmet'e günahkarlar bolmay interneti koyuyor. Şiir Mehmet'e günahkarlar bolmay interneti koyuyor. Ona board dip bole. Ceme Jingo yöredi. Nike Pro. Arkası yok mu bunun? Yok. Ön taraf näle? Bu taraf görýär da onu hazır. Yeriniz normalni däl, emekip zorundaşyna aytyşpady. Alcırapdylar, конечно. Meh. Bye. Dym. At dym at. Bir atlarsın. Yok твоя мамара. Давай. Gatto go bomba. Arkası geliyor, arkası. Bu tarafın var. Arkası var. Hiç kill поддержкасы yok. Scarface, gatto go bomba. Scarface. Melle, bu tarafa zıngmaltım. Elektara pazın. Yok. Hayışkası yok da. Melle. Çektiler. Seyrik bizi uruptular. Urver Rahman. Ur bırakcan, ur. Galboylar gördünüz ha. Zona kayıttı. Maşin yarılmadı mı? Malades. Aziz Khan tutmalı. Ne alaka lan? Sen nerede yıkıldın? Yukarıda fight edip yatıyor. Serdara SMS para nok mu? Okutmayan. Zonanın içinde bak bir şey adam yok mu? Bye. Miracle yıkık. Kimler geldi bari? Joker X. Krasava. Yaman elde zaten balla. Поддержкасы yoktu dairek olanın. Şu meselem. Oynamalı da. AVM'si var. AVM şık. Chat, 1 vs 1 atışın, 10 etyen turnirde 1 vs 1 atışanın gerek. Gel, şöyle 1 vs 4 atman gerek de. Eciz. Ektuk komandalar olmasa TDM'in turniri o zatların arasında bulaymasa TDM turnir dine YouTuberlar zatlar açıp pul bayraklı koyulanmakta bulaymasa yöne
Türkmenistanyň adyny, şanyny göterjek bolsaňyzlar eýleki turnirlere geçmeli bolýaňyzlar. Mana 20 000 dolarlyk ofisialny Türkmenistanyň gatnaşdygy ilkinji Sentralny Aziýa turnirinde bir san türkmen komandasy bar. Обидно, конечно. Так. Hiç kim yok, hiç kim yok, hiç kim yok. Info yok meselem. Üstüne oynadılar. Oyun var mı diye. Oyunu görürseniz aktive göre etmemiz mümkün. Bolmazlığa mümkün. Geldi. Geldi. Krasavçık canını bas. White canını bas. White canını bas. Tutulmuyor berde. Tutulmuyor. Tutulmuyor. Canın yok senin. Oh, anko. Çalış. Arka. Bir vs 3 atma komandana diye malades. Bir vs 4 atamazsan has olacak. Başla. Slabı. Elinde bomboyla karışıp dur ha. Geldi. Köp hareket ettiye görelen. Aldı infonu. Okey. Uf. Miracle. Поддержкасы yok. Красавчики. Kartani görkez deyipsiniz. Aslında şu zona yapıldığından sonra atış başlamamışlar da. Şu zona yapıldığından sonra atış başlamalıklar. Efir göreye bağlı yediler. Daha yöne bunları da alma yok diye. Ne? Ay.
Ucel yok chat, ucel yok. Maşin öldü mü dedi. Bu ayetlerin devletin komandası mı? Krasavчик bile. Ve turnire katnaşan komanda doğru mu? PlaySafe Stream kanalında efirde tutacak. PlaySafe Stream kanalında. Oyuncak galalarının oynaması. Başka komandalar oyuncak el ondan bundan ona atvaylap böyle göre. İzdivat edip belki de basıp zaten edip. Bir san turnire katnaşan komanda var. Dem aldıran yoktur. Komanda oyun trenirovkalar, zatlar, turnirler, zatlar katnaşanlar. Hayır, kanam özünüz gördünüz. Ay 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 ay. Let's go. Blanka değerli deyip zat yokça prostoy oynayış. Prostoy oynayış. Emme komandaların asıl oynaması gereken oyun şol. Standart. O da 3 kişi alıp duran zaten o taydı. Prosto bunlar indi karşısındakiler bot deyip düşünüyorum da. Sendara oyunda mayda dedi eski bulon arasıyla bokunda oğlu mu diyen oyun bar yok lobby'de aydarım dedim mesela. Canım benim. Oyunun şeritleri ütken yok. İkinci bir Türkmen komandasını gördüm. 20.000 dolarlık turnirde olan unsular çat. Başka komanda göremiyor. Türkmenistan'ın içinden, Türkmenlerden, Türkmenistan'ın adını verecek, goldacak, zat edecek. Onların belli geldiler. Gruptan çıkıp bilmediler yanlışmasam. Öldürdüm. Abidne. 7-8 milyon halkı olan Türkmenistan bir komanda, ikinci komanda 4 adam Aslanoy sastav, 2 adam zapasnoy, 3 adam zapasnoy. O 8 milyondan 8 adam deyip düşünüyor da 4 adamım zapasnoyda duran olsa. Sekiz milyondan 8 adam. PC Yakup diye bakayım bu. Yatan yerine aram mı? Ay ne edecek deyip zaten yok chat. Ne edecek deyip zaten yok. O adamların efirlerine gidip uca dilenmeli değil ne edecek olsanız. Gittiğiniz spreyiniz doğru. Ana bularım ne edecek diye aylam. Diye gara oynayışlarına gara. Gül go oynaya deyip zaten yok. Bularım Enes'in içinde oynamalı öğrenip gelen değildir. Ha. Bularım oynap öğrenip hem zatları durgunleştirip gidip onun bunun efirine dilenip öğrenme gören yoksunuz. Girendirler, spreyinde orlayandirler. Ses almadı. Ses almadı. Sat. 9, 4, 5, 3. Hop şekillerini özünüz gördünüzler. Tak. Berdeki killere özünüz gördünüzler. Yine şu öz komandamdan tut başka komandalar için değiştiler. Şunu lobilerde turnire katnaşmak isteyenler sizlere değişilecek. Turnir için oynamak isteyenler bayraklarına yakında Uns GG'nin turniri var.
$3000 baýrakly. Finala geçen hemme komanda baýrak kazanýar. $20,000 turnir boldy. Bir San Şuunçuji komandasy, Unknown Squad komandasy ýeňdi. Şo hanymlar we jenaplar, şolar ýaly zatlara geçmek isleseňizler, şolar ýaly turnirlerde oynamak isleseňizler, häzirden şular ýaly prostoy lobby, bu taýdakylaryň hemmesi prostoy lobby. Oynayan oyunçularyň bir ýa iki komandasy aktivni güýçli oyunçular bolmasa, başga hemmesi prostoy, sıradan, обычный pes oyunçular. Doğrudan. Şular ýaly oyunlarda minimum 5 kil alyp bilmeýän oyunçu özüne oyunçu diýmeler däl o. Men size öňünden aýdaýyn. Men bärde birini ýamanlamak, özümi övmek, sizi düşürmek, olar ýaly zat ýok jat. Olar ýaly zat ýok. Men size şunu görkezeýin-de. Gara. Şutaýa geldik, şutaýa geldik. Şutaýa geldik. Şutaýda mana translasiýa gara. $20,000, $20,000 turnir şulu. Hanymlar jenaplar. İlkinji sapar Türkmenistanyň bir sany kastar geldi, girdi. Şonu alyp baran wagtymda nähila bitnow 8 millionyň içinde men TDM-de nomer bar. 8 millionyň içinde men TikTok'da nomer bar. Men onda nomer bar. Bu mende seniň özüň, ýeke özüň bir zat bolanyň tolky ýok. Çat, ýeke özüň bir zat bolanyň tolky ýok. Aýdarlar saňa nirde sen hany komandaň, hany turnirler, hany Türkmenistany bir ýerde uýuşurdyň, hany Türkmenistany bir ýerde görkezdiňmi? Ýok. Agzyňymda otur diýerde. Aşak bolsaň aç, bolmasa başga zatlar gepläp oturma oňat bolar diýe. Leopard dogry aýtdyň. Sen hem oýnak gelip bilersiň Leopard. İsteseň menkini oýna, isteseň başgalarynkyny oýna. Näme diýdiň? Ýok, susturmaň, içindäkini aýtsyn, gitsin. Leopard. Olar ýalçymalaram köp bu dünýede. Şonuň üçin hiç hile içiňize almaly däl, içiňize zat edip oturmaly däl çat. Her hil dalba ýok köp bu dünýede. Indiki